İkice vereyim. Gevşeşip, ya ılgaşıp, ya oğluna çilimle, ya magadinle, ya kohe var mı? Sıratmanyo. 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 Sıratmanyo diyen. Sıratmanyo. Sıratmanyo. Şundun mu? Şundun mu? Devam etmeni. He? Sana ayda ne? Adam oynamalı mı? Ben oynamam. Koysam bırakmam. Adam oynamalı. Bırak ben oynadım maytta. Kıyık olup adama sana dilen. Ben kıyık olup kuruluşum. Tüyşanlı. He? Ben ayıktım ne ben sana? Onca kıyık olup kurulam. Kıyık olup kurulam. Adam yılmayın. Erçeğinin hayırlı olsun. Bormuza sikide. Xuda yo, Xuda yo. Selamünaleyküm arkadaşlar. Görüyorum bu gavna vakazım diyen da Xuda yok diyor ama. Burun Xuda uğrar ondan bilirsin. Köpüğünü tanıyasın Stephen Hawking. Ana şolan mara Xuda yok diyen için edip yatırlar. Sen şu attanım edip dursun. Ondan uğraysa da bilemek ne olacağım. Gurlayan zatlan öz gullon iştiyem ya görüyorum video çöngde. Görüyorum öz videolarını ne mi gurlayakam da dip. Stol basısılan araba. Üstüne silen kaçeliyor. İnatasına bu pa vermedi. Beşkada kullanılan molpe. Aptekte satılan şart. Esas başına ahırmeli onimadi derlim. Menki divarda da derler. Dünya yıkan. Vestel karokada yaşap yor. 3 ay yapar ejdik yor. Bula yöne doyduruş. İnniki de ömümden çıktan neyme diyeceğim melide. Esas pat beşiklam sizin canınız sağ olsun sağ olun sağ olun. Apta boyun ne duryan taksistler. Size ne molyanni? Kapsına çıkıp yetişsen bola, Allah'a bökacak olalar aslında. Ne molya size doğanlıysam, nira gitmeli sizi diye. Apta boyun onunla gavdan yübileyna deydim molun. Neçe verenliysam, 50 manat diye. Ne değil mi siz? Kelleniz gavda mı? Hamalı samalyoda mınır yani alak. Akıllı bolun, düzelin gayrat edin. Entağım kâna aytacaklardım. Olara maydıştırarın. Hemizden assalamu aleyküm. Geçenki videomun komentarlarına şöyle bir küçük ayarlığımızdan şeylere tesirler, yani komentarlar geldi de bizim hem yoldaşımız Rossiyada, Moskova'da işlep olan bize köpük uğradan qaytam 2 çağımız bilen taşlak gitti, başka bir yerim tapdı da şoňlan ýaşaşyp gördü. Estağfurullah. Taşestin ayarlığıncım sorapsın nämesem kam diýip birinjilik bilen barajan ayarlığın sana Allah Taala ýüreğine giňlik bersin. İkincidenem Hasan'ın paltasy daşa degenne ýa maňla ýere degenne ana şonu düşünür. Halal haramyň nämedigini, halaldan gaçyp harama gitmelim. Omuňa Allah Taala hukman göz görkezler. Ýöne belki de inşallah onun öň bir akly başyna gelip öz halalca maskalat bilen bolmagyny menem Hudaýdan dilek edýän. Allah'tan hiç bir maskala görkezmesin. Ýöne ayarlygyny taňa aýtjakdadım. Umumyň Westetim sana bir yeni oňa akıl vermek ýetmek däl men öz düşünjem garaýşym boýunça aýdýanlardyň ýollaşym şeýtdi diýip özüň hiç şeýlek Allah Taala'dan umydyň üzäýmegin. Hem üzmegin hiç wagt inşallah gara emme zadyň düdü bolar, gowy bolar. Düşünýän kak terbiýe hukman gerek çağa. İnşallah çağaňam akyllyca, terbiýeli, imanly musulman çağa bolup ýetişer. Ýöne hiç wagt can ayarlygyň şu ýollaşym şeýtdi diýip özüňi bir aňsat diýip ýa-da isläp bilemok diýip pulum ýok diýip kösenýän diýip özüňi ýalňyş ýola uraýma. Senden etsek ulgaýystym inşallah. Gayrat et, mert ol, birazçyk sabr et. Sabırly bol, dura baraşa bolarsyň diýe inşallah şada bolarsyň. Şoň üçin beýlik ayarlygynlarynda diýişdi. Dogry maýdan tesirde kän ýazyl şonýalak. Onsoň bir şonýalak edýän erkeklere de aýdasyn meýle. Näme sebäpden şey diýäňiz bilemok. Ýöne ortlar diýär, çyjay simýat somliles diýe. Şoň üçin men siziň araňyzda näme bolýandyr bilemok. Kim günäkär otaýda näme sebäp boldy düşünşmezlik her bir maskalada bolýar. Ýöne gayrat edin, çağçyklaryň hormatyna düşünşik bolun. Şu men sözüm dinläp duranlar ba bolsa, eger şonýalyk iç eden erkekler şu wagt şu videony görüp dinleýän bolsaňyz gayrat edin. Hiçem nikalja halalyňyzdan gaçmaň. Düşünýän agyrdaky ýa bolyn, ýöne näçek. Bu durmuşda bunda köp zat bolýar. Adam ýalňyşsyz bolmaýar. Şoň üçin
Erkekler size aýtsak zaten erkek olan, dost olanlar, ýaş uly ýaş kiçi. Men mara gyna ýana şunýalak başga ýurda çykyp üýtgäp denedip hawa öňkü etmeýän gylyklygyňy, hereketliňi, edýäňi denetdiňiz men öz gözüm bilenem görýän. Oşoň şonu men gyna ýan üýtgemän gaýrat edip bara. Gaýtam öz durmuşyňyzy, zadyňyzy gowlandyryn, çagajyklaňyzy öz görmedik çağalaňyzy görkedim. Gaýtam siziň özüňiz görmediňizmi? Tegme çağalaňyzy görkedim, çağalaňyzy üçin işleýän et nesip bolsa ähli zat gow bolar. Jan dostum, gaýrat ediň. Köp şunýalak naklyalak bir zat bolup gitdi. Erkek eşekdir hawa gider geler insany ahyram ýygyna dolanır diýip. Ýok, mene bu söz bilen alaşamak dogry maýdaýyn. Mene özüme eşek diýesim bilen onu erkek bolup dowuldyňmy? Erkek boljak bol dostum. Gaýrat et. Biz bir musulman adam, musulman olanlar ara. Gaýtan birek birege gollaw bereliň. Sebäbi näme üçin ýöne aýrylşyk ýene şunýalak maskala bozulmaz diýene köpelip gidip barýar. Buňa gynansak da bara köp adamlar sebäp bolýar, kimiň enatasy sebäp bolýar, kimiň gelini, kimiň ýollaşy hawa her hilek zat sebäp bolup bilýär. Şoň üçin bu zatdan öňüni almak üçin erkekler erkek ýerimize duralım inşallah nesip bolsa. Öz halalja hawa nikaly gelinimiz bilen bolalyň. Gaýrat edelim. Hemme zat gow bolar. Ben özümem bilýäňiz Moskwada rahmetlik görnüş wagt giyeceğin ýary ýene-de işe barýas. Düşünýän sizden işleýäňiz giýje gün ne diýmen Allah kuwat bersin. Ýöne men aýdandan olanlar gaýrat ediň. Çağalary, maskalary hiç wagt taşlamaly. Olara elma dama arka bolalyň diňe. Janyňyz sag başyňyz dik bolsun. Hawa Moskwada şu kösenýänler we ýeneler we iş tapman dokumentler ýitirenler we pasportlar ýoklar we ýeneler we şeýle alanyp börenler we pullaryny alyp bilmän etmän bolyn. Şu wagt elimizden gelen kömek edip Allah zana ýüzde müň şükür näse adamlara iş tap berdik, jaý tap berdik, genetdik. Edip bolsa galan adam gow bolar. Başardığımdan elimden näçe çalyp kömek geldigse eder nesip bolsa. Şoň üçin oglanlar gaýrat edin. Gelinler, sizem ýollaşyňyzyň taşlap gitmeýän islemeseňiz gaýrat et, aýdan ne diýen edin. Näme üçin size mara öýden çykyňyzda bedenip beslenip iň soňkudan mysal üçin aýdaly soňky eşikleňizi hep atır-patır tepinip gidýäňiz. Ana öýe geleňizde bir köne eşikleňizi ýaňyzda bar problemalar ýollaşyňyň üstüne atýaňyz. Onu beýtmän şeýdip giýinip çykyp gidişiňiz ýalak ýollaşyňyz işden gelene giýinip çykynyp giýinip bedenip beslenip öňünden çykyp garsalyň şeýdip. Tawa garsalyň atyrda tepinip çykawa güler ýüz beriň zat ediň. Ana ýollaşyňyz size hiç wagt bolsaň ikiligem etmez, ýanyňyzdan bitmez hawa gül ýalak bolar hemme zat. Şolar ýalak ýöne gaýrat edin, hemme zat gow bolar, janyňyz sag başyňyz dik bolsun. Bu ýerden baýlasyn salma depde tahtada gow bolar esderler, diňlerler, düzellerler, umkat edip edýär. Janyňyz sag bolsun.